Murik Waynes Mar şäherden täze jaýaly gutlamada gelip şu wagt nesebeden. Murat. Abi. Assalamu alaykum. Ne sebetsin lan? Gowadyn ertirge tiren inşallah. Gel. Aynen Allah'ım. Gürküdeyin. Ağam. Giňişine mödüm görän. Hakyky teknologiýa. Bu zatlaryna mene düşünem. O beyaz mebel ettirdim. Biz de bilýän ağam birge de getdirýän 2053-nji ýyla senin degmellerle Sebetsin degen. Sağ ol ağam. Näriňe gowapdyr. Ha, o bilen bir öz boşulja. Diňe mebel, beyaz mebel etdim ya. Yok, tutuş açarını verdi. Remont etdi da da şol. şol. Ben adelyň artykakyň we sağlap elime berdi. Mene dogurskän düşünem oklay. Dizaýn am etdimi? Hemme da şol ağam. Goýsana. Nolar görmüşem. Şunu mikman jaý bolýar ha. Şu mihmana to gelam. Ne sebetsin ya Allah jan. Bulamine. Ýüreňde goýulýan. Ayni ya eşikteş. Bulam tuzna gel. Şananam goraýly. Ağam şutaýyn men gowurýan onana. Şu giň bolmasa bolan. O ağam. İmen gowarýanda. Ha o menden hem aýplaşma öýlenmejek olanyň zaýda da. Me bilen gowup dizayn bir kilýadadan oka. Ha o. Öňe saýladyň dizaýny. Yok oğuzhan, mağam beyaz bile berdim, altı kakan öğretti beni ise. Güzel, adam öyle. Emme tutuy, bıy, emme daha çok. Öyle saylap getirdim, koydum. Gowup tripolotsan çırıcıklarını orkasına gel. Detaylı ha, detaylı. Tekize otyum ona seret. Şu aynada son kumoda şulan. Am, sudatlaram eylekilerden tapavutlu diye de. Spanina moraýly. Gelam. Genjem yok değil mi? Yok, ne hemen gece öğlenmedi ha. İnham. Ay tu adamı. Ne sebetsin ay dost. İnham. Zan veskan adam sayladı. Ha, o. Yazmaya bilin. Seyfen fazla. Ne pullar. Yine pullar spalnina. Yazga seyfala inip gördüm. Evet. Berşiklerim ne meken seret. Hem Gorkot palatçan. Yakınacaktan gorkot. Kojo yalacak. Çilidirem orkasına pastavkacı. Kojo kottur. Renkem gowup dur mana. Aa, mene doğrusu Spanam tak orkot. verip bilýän o beyaz mebel. Hiç şeyli. Staylarnam gorkaz. Bärnam gorkaz ay. Yatan. Bunam gorkot ama. Ay eşik saat goýulan garzırop bolup gitýär-de. Aa. Çinne goşlar vardır ama ay jana. Gowy. Öýlenmezçe olur. Ne sebetsin nos? Tawur. Dip para deren. Yakyn günlerde Allah jan arzuňy et doçular ýaldy. Reklama başlaýaly. Arkayne dön. Eger öýmedi awa janım dinli diýilýär, şolar ýaly sözü özüňiz aýdasyňyz gelse beyaz mebel arkaýyn işiňiz tawşyryp bilýäňiz. Mehriban adamlar diňe Mar welaýaty Mar şäherinde däl Türkmenistan döwletimiziň 5 welaýatynda da beyaz mebel hyzmat edýär, hereket edýär, belgilerini gadyr görkezýäs. İş berýäňiz, eliňiz çekýäňiz. Ähli zady öz içine alýar, remonty, dizaýny, mebeli, umuman düşünüňiz akýan aýdyp oturmalar sebäbi. Adamlar oradan açar da. Ha, wa açarın nerede? Ha, wa. Açar al ya. Emrah sen ne sebetsin? Ne sana da şular ýaly. Tamam.